Umam geldi çaltırak, dursa köçüdü. Men öz taksim gelýär. Yolaşımıza hangi? Allah kafeye oturmanı üstün diye var. Allah özüm için yaşayacak diye var. Yok, beydip bolmada. Kahar geler mi? Men aytmam. Hem erkekler hem bir gezýärler, soňundan onu taşlaýarlar, aýryşýarlar. Ine meni görýärmi? Moskada bojakladım 2 separ. Aýryşdy. Şol ýerde durmuşum, bozdu da gitdi. Alo. Oğlum neredesin? Men isteşim bilen kafeye barýan oturmam. Eyvah. Kimden soraş gittin? Men belada aýdyp gitmelmi? Şu durmuş yüreğime düştü. Ýöne atçak geçip ýadadım men sana. Eyvah. Sağa da serede olsun menden bir ruhsat nire var ya o nire gitip var ya sen. Ne mi oluyorsan o? Nemçe gitmeyin. Menem özüm için yaşamalı bolarna. Menden bir ruhsat hareket edýän bolsaň, öýle başlyk hareket edýän bolsaň, bar nire gidelim bolsaň şu taýda gal düşündiňmi? Öýde gelme. Gence. Bir minut duraydı. Hawda? Gence bastı, mı boyunsun Naziman doğrusu mu? Hawa? Yadıma düşen ben Naziman taksistler kafeye gittim. Hawa? Ben Naziman taksistler kafeye gittim. Ay joram, aýryşjak diýende gynanyp gorkup oturmasana. Her basan erdiminde de dol erkek var. Gence, kimse bir şey maşgalaňyzy ýykyp ýörsiňiz da. Aýryşdan da döwürde aýlansan dol erkek. Kulanç bolmaýar aýlan. Bezme sen joram, tanıştyraýyn. Sen yarın kahve saklayacak olaya 4 divanın içinde. Kahvan ya. Bir devur onu götürene. Hiçili. Sen beyit saklayan erkek sana ne yemeğe gerek? Gence, doğruda düşün kaharlanyan erkekten korkma. Kaharlanmayandan korkun. Mene yekece safaram öýlenmedim hiçili. Men sana öýlenjek, seni aljak. Osan sen isleýän ýalyk durmuşda ýaşa, isleýän ýalyk geýin, isleýän ýerlerine git. Men hiç o zatlara karşı bolamam. Kaharlanmayan emme gazy ruhsat berýän erkekten korkun. Bizden wagtyny şeýle bir ýeke ýagdaýda goýup gider olar. Gence näçe ýerki bakdygyny bir de sözler üçin. Söwüş berme.